Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Watanymyzda her ýylyň 1-nji oktýabryna ýaşulyň halkara güni dawaraly belenip geçilýär. Şanly tene münasibetli geçirilen bayramçylyk dawarlaryna arkada prezident bilen ýaşul nesillerimiz barada edýän aradaryň netijesinde alınıp barlayan işler hemde olara goýulýan hormatyň sarpanyň ören ýokurdy bardaky buýsonçy çykyşlara giň orun berildi. Paytahtymyz Aşgabat şäherine ýaşullaryň halkara gününe bagyşlanan dawaraly maslahatlara bayramçylyk sergilerine giň yerim berildi. Milli däpde sorlar esasyna giňden bellenlen bayramçylyk çärelerine arkada prezident bilen durmuşa geçirýän beýik özgörtmeler başlangyçlary uly buýsonç bilen bellenildi. Dawaralar Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan akrar edilip, 1990-njy ýyldan bäri her ýylyň 1-nji oktýabryna bellenip geçilýän ýaşullaryň halkara gününiň ýaş nesillerimize milli buýsonçy, ynsanperwerligi, hoşniýetliligi, watany goýpalygy terbiýelemekde ähmiýetiniň ululugyny aýdyň görkezi. Ýaşullaryň halkara güni biziň düýnümiziň hemde şu günümiziň bayramydyr. Ol diňe bir ömür menzillerine kämillik tapan insanlaryň bayramy bolman, paýhaslygyň, raýat kämilliginiň ruhy saklangan bayramydyr. Bu halkara bayramçylygyň ýurdumyzda giňden bellenilmegi, güýden ömürlere hormat goýmagyň, olaň watan öňüne bitiren hyzmatlaryny, şeýle-de döwlet berkararlygyny berkitmekde çeken zähmetlerini ikrar etmegiň aýdyň nusgatydyr. Şonuň üçin türkmenliň ynsanperwerlik, jewetlik, sahabatlyk, asylly işlere ıgrarlyk, ýaşullara hormat goýmak ýaly ajaýyp piýasetleri hemde ýaşaýyş ýörelgeleri durmuşymyza ymykly ornaşdy. Türkmen hojalarynyň asylly ýörelgelerinden ugralýan gahrman arkadagymyz olar barada garaşsyz watanymyzy söýmegi, insan mertebesini belen tutmagy, ene ata sarpa goýmagy nögen, ak ýürekli, zähmet söýür, belent ahlakly bolmagy wagt edýän hakyky watançylar terbiýelemekde görelli bolýan ýaşul nesillerimiz biziň buýsonçymyzdyr diýip jaýdar bellige. Giň erimlen ýaýbanlandyrylan bayramçylyk çärelerine ýaşul nesliniň wekillerine bayramçylyk sowatlary dawaraly ýagdaýda goşurly. Edid watanymyzy gahrman arkadagymyzyň durmuşa geçirýän beýik özgörtmeler başlangyçlaryny tarypleýän aýdym sala çykyşlar bolsa bayramçylyk çäreleriniň özüni düzdi. Parasatly öwürtleri, dany nesihatler bilen agzybirligimizi puwtalandyrmagy, ýaş nesillerimizi merdanalygyň, ynsanperwerligiň milli ruhyny terbiýelemäge sallamly goşun toşýan ýaşul nesliň hormatly ýaşullarymyzyň, mehriban enelerimiziň öwüt ünnegleri, halk hökmündäki jewitligimizi, ruwaçlygymyzy hasam puwtalandyrmakda, ýaşlary zähmet söýürlük, ahlaklyk ýörelgeleri esasyna terbiýelemekde aýratyn ähmiýeti eýdigini bayramçylyk dawarlaryna gatnaşanlar beýlediler. Ýurdumyzda höküm sürgen parahat abadan bagtyar durmuşyň göz başynda mehriban arkadagymyzyň parasatly siýasatynyň öňden görjü paýhasynyň we halkymyzyň milli ýörelgeleri hemde ýaşullaryň öwüt ünneglerine bolan ıgrarynyň ýatanlygy ikuşdyr. Şonuň üçin hem ýurdumyzy arkada prezident bilen baştonlugyny, döwletli işleň başlananyny, türkmen halkynyň müň ýyllykllardan gözbaş alyp gaýdýan görelgelerine ýerlip, dili senaly ýaşullarymyza maslahat salynýar. Halkymyz hemişe ýaşullara çuňur sarpa goýup, olaň baý durmuş tejribesine beýil baglaýar. Gahrman arkadagymyzyň halkymyzyň gadimden gelýän gymmatlyklaryna dikeltmek babat alyp barýan ýadusyz işleriniň netijesinde häzir bu asylly ýörelge ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyna öz münasip orun tapýar. Ýaşullaryň halkara güni münasibetli. Paýtagtymyzda Türkmenistanyň Gadalgarmay milli jemgyýetiniň guramagyny geçirilen bayramçylyk çäreleri hem uly ruhlentligi betlendi. Baý durmuş tejribesi bolan parasatly ýaşullarymyzyň, şeýle hem maşgaly ojagynyň daýançy bolan mährem enelerimiziň öwüt ünnegleriniň watanyny ýürekden söýgen ogul gyzlar terbiýelep ýetişdirmekde öz bolşuly mekdepdegi bayramçylyk çärelerine uly buýsonç bilen bellenildi hemde özleri hakyndaky ägirt ulaladalary üçin ýaşul nesliniň wekilleri gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Her ýylyň 1-nji oktýabryna ýurdumyzyň çar günjüne giňden bellenilýän ýaşullaryň halkara güni başlanyp ahly welaýatynyň ähli ýerlerine geçirilen dawralar hem güneşli diýarmyzyň dili senaly, ýyl filary ýaşullary hemde kümüş taşly mehrem eneleri goýulýan hormat sarpanyň hemişe belentdiginiň aýdyň nişan boldy.
Ahal ulayet häkimliginiň welaýatyň jemgyçilik guramlarynyň hemem ahal ulayet medeniyet müdürlüğiniň guramaklaryny welaýat merkezi Änew şäheriniň medeniyet öýüne geçirilen bayramçylyk dawratynda çykyş edenleri ýurdumyzda her ýylyň 1-nji oktýabrynda belenilýän ýaşulyň halkary gününi giňden dawranmagy dürdülen şertler üçin hormatly prezident we alkyş sözlerini aýtdylar. Dawran dowamynda ahal ulaýatyň jemgyçilik guramlary tarapyndan ýaşullara hemem mehrem enelere bayramçylyk sowgatlarynyň goşulmagy bu çäre öz boşlugy uşaýdy. Hemmelerde kalp joşturjy duýgulary oýarýan şatlyk şoğuny wesenen dabarada ulaýatyň sunudy işgärleriň çykyşlaryna giň orun berildi. Bu ýerdäki çykyşlar ýagşy görüm görüläniň mektep urun ýaşulary goýulýan belent hormat sarpanyň aýdyň şany boldy. Dabaran ahyryny oňa gatnaşyjylar bu ýerde guralan kitap hemem beýleki neşir önümleriniň sergilerini tomaşa etdiler. Ýaşulyň halkary günüň bayramy ýurdumdan ähli günjegine bolşýaly Balkan ulaýatyna da ullan tutuldy. Ýaş nesli synmat watançylyk ruhuny terbilemegiň beýik mektep bolany akdykyl gojalamydan kümüş taşly mehrem enelemeden hormatyna tutulýan bayramçylyk münasibetli Balkan ulaýaty hemem Balkanawa şäher häkimlikleriniň jemgyçilik guramlarynyň birlikde guramaklaryny Balkanawa şäherindäki Welaýat Döwlet Drama Teatryna dawra geçirilip oly baý many mazmuny hemem şatlyk şoğuny weseni. Balkany sunudy satlary bu dawral şäherinde özleriniň joşgyny çykyşlaryny ýaýwanlyrdylar. Olaň çykyşlaryna berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüni öz halkyna peşkeş beren hormatly prezidentiň ýyl ýurt bähritli, döwlet ähmiýetli beýik işleriniň, eşretli durmuşmyň, muqaddes garaşlygymyň, baky bir taraplamyň, sarpaly gojalamyň danalygynyň, mehrem enelemiden nuranylygynyň wasfy belent ruhda ýetirildi. Dawran ahyrynda onu gurnuýjylar tarapyndan ýyl silagly ýaşullary, mehrem enelere sowgatlary oşurly. Ýaşulyň halkary güni başlanyp Türkmen şäheriniň Newte gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň medeni sport toplumyna guralan aýdym sady dawarada juda täsiri bilen tapawutlandy. Maksady ýaşulyň halkary güniň dawarlary Balkan ulaýatynyň ähli etrapdaş şäherlerini ýokary ruh bilen geçirildi. Milli tanamamyzda möhüm orun tutýan ýaşulyň halkary güni Daşowut ulaýatynyň ähli ýerlerinde ýokary ruh bilen belen geçirildi. Watan söýjülügiň hemem edep terbiýanyň mektebi bolan ýaşullary ýurdumyzda uly sarpa goýulýar. Şu sene münasibetli Daşowut ulaýat şäher häkimlikleriniň jemgyçilik guramlarynyň baş bilim sary goraýyş, medeniyet müdürlükleriniň birlikde guramaklaryny bayramçylyk dawraty geçirildi. Dawarda ýaşulyň halkary günüň ähmiýeti barada, güneşli diýarmyzda ýaşuly neslin wekillerine goýulan hormat sylagy hakynda uly buýsonç bilen belediler. Ýaşuly neslin wekilleriniň sarpatı ähli döwürlerde türkmen halkynyň durmuşyny ören belen tutulýar. Nurany türkmen ýaşulymyz mehrem enelenmede her bir türkmen ojanyň buýsonjy hemem maslahatçydyr diýilip çykyşlarda bellendi. Dawran dowamyny olary welaýatyň jemgyçilik guramlary tarapyndan taýýarlanan bayramçylyk sowgatlary oşurly. Welaýatyň medeniyet we sunudy satlarynyň bagşylygyň duýtarçylyk toplarynyň çykyşlary Dawranyň täsirligini hasam artdyrdy. Zihinde aýdymçylygyň tanıt hemem dörejlik toplarynyň ýürüýti taýýarlan çykyşlary berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň wasfy bolup ýanlany. Milli gymmatlyklamadan çeperçilik önümleriniň hemem beýlekligiň giňden ýaýwanlanan sergileri köpügüşgünli boldy. Dawra gatnaşanlar baky bagtyrlygy hemişelik peşkeş beren mehriban arkadamyň adyna tüý sürekden hoşallyk hemem alkyş sözlerini aýtdylar. Garaşyk hemişelik bir tarapda ýarmadan çar günjüne bolşýaly ýurdumdan Lewap welaýatynyň ähli ýerine ýaşulyň halkary güni başlanan şäherlere giň ermerli. Welaýat hemem Türkmenawa şäher häkimlikleriniň jemgyçilik guramlarynyň guramaklaryny ýaşulyň halkary münasibetli Seýidnazar Seýdadynaky döwlet sady drama teatryny şöhratly taryhymyzda şöhretlendirýän milli mirasymyza degişli gurnulan sergiler ýaşuly neslin wekillerini uly täsirler galyrdy. Bu ýerde başa sadynylan hoşowada aýdymlary belentden ýanlanyp dawra gatnaşyjylarda ýatan çykmajak duýgular döretdi. Şäher medeni düýüne geçirilen dawra şatlyk şoğuny çuňur many mazmuny weseni. Dawraň dowamyny edilen çykyşlarda Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy, arkada prezident bilen halkymyza bagş eden eşretli zamanasy, şanly geçmişmide, milli mirasymyza goýulýan belent sarpa, ýaşuly neslin wekilleri hakynda edilen beýmeşhur arlylar barada, uly buýsonç bilen bellenip, hormatly prezidentiň adyna tüý sürekden çykýan alkyş sözler aýdyldy. Çykyşlardan soňra ýaşulyň halkary münasibetli ýaşuly neslin wekillerini dawarly ýagdaýda sowgatlar oşurly. Soňra bayramçylyk dawraty welaýatyň medeniyet we sunudy satlaryna gatnaşmaklaryna aýdym sady dawra bilen goşdy. Ýaşulyň halkary münasibeti welaýatyň ähli günjegine gurşa bilen dawralar baky berkarar diýarmyzda arkada prezident bilen başda durmagyny ýaşuly nesli goýulýan belent sarpanyň nowatdaky suwutnamasyny urly.
Mary vilayet häkimleriniň hemme vilayatyň jemgyçilik guramalynyň birlikde gurnamagyna ýaşulyň halkary gün münasibetli wekil Badyr Trab medeniýet öýüne vilayet derejesinde bayramçylyk dawraty geçirildi. Bayramçylyk dawratyna edilen çykyşlarda bayramçylyk gutluklar aýdyldy. Onu çykyş edeni hormatly ýaşulylar mehrem eneleri ýurdumyzda güllüdi ösürip, halkymyzda hatam eşretli durmuşy alyp barýan. Ýaşulyň esen ýaşaýyş durmuşy, olaň saglygy, diň jaşy barada taýtyl taýlary diýen gahrman arkadamynyň adyna hoşallyk hem alkyş sözlerini beýan etdiler. Ýaşulyň halkary münasibetli geçirilen bu bayramçylyk çäretiniň dowamyna vilayatyň jemgyçilik guramaly tarapyndan pehim paýhasy gojalary, kümüş taşly mehrem eneleri bayramçylyk tawatary oşurly. Bu ýerde medeniýet usuly saatlarynyň Qur'ana bayramçylyk çykyşlary hem vilayatyň zihinde aýdymçylarynyň şeýle tans topolarynyň ýerine ýetiren aýdymlary we tanslary hemmeleri göwünlerini galkandyrdy. Garaşçylyk döwrümiň bagtyarlyk zamanamyň ajaýyp mukamlar bolup ýanlanan bayramçylyk çykyşlaryndan göwünleri galkynan aksakal gojalar hem mehremeler vilayatyň bagtyar raýatlary ýaşuly nesiller barada edýän beýmeçür aladat üçin arkada prezident bilen alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezident bilen paýtaşlamada berýän himayet gollawlarynyň döredýän ýeňillikleriniň ruhlanýan Balkan vilayatynyň zähmet söýür paýtaşlary uly buýson şeýle dowam edýän Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýanyň ajaýyp güýç basynyň häzir günlerini şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna tutan ýerli zähmet çekýärler. Olar ahlas singdirilip ýetişdirilen agaltynyň ýeki öwtünem riýayet bilen ýygnap almak üçin şu günleri iş tepkinlerini barha ýokurlanýarlar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň kabul edilen taryhy kararlardyr çözgütleriniň göwünleri galkynan Balkanda paýtaşylan häzirki jogapkärlik möhümde bitirýän işleri olaň bol hasyly ýygnamak baradaky asly maksatlarynyň hasyl boljakdygyny habar berýär. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýanyny gowaçanyň bol we bitkinlik hasylyny kemal etdirmek başaran Balkanly bawa daýhanlary bu gymmatlykynyň hasylyny ýygnap almaklygy möhümüň ilkinji günlerine başlap talaba laýyk ýola goýmak başardylar. Bu jogapkärlik iş howaň häzirki amatly günlerini ýer-ýerden giç agşamaçyny gowşamaýan depkinlerde alınıp barlýar. Hormatly prezident bilen daşary ýurtlardan satyn alyp beren kuwatly paýta ýygy kombaýnlaryna erkedýän tejribeli mehanizatorlar gije unyň dowamyna bökdönşide işlep, möhümüň agresiýnik möhletde hememe talaba laýyk geçirilmegine öz münasip goşantlaryny goşýarlar. Ýürüýte dördülen teknik taýdan hyzmat ediş toparlary elmidama iş üstünde bolup, ýygym döwründe bökdönşdigini ýüze çykmadygyny gadanýarlar. Şeýle-de Sewtiň toprak howa şertleri nazarda tutulyp eklenen gowuşa tohumlaryny kemal aýtyrlan aňyrtyny göz etmeýän meýdanlarda ak patrak bolup açylyp oturan paýtaly hanlar synanyňda göwnüň göterilýär. Watanymyzyň Birleşen Milletler Guramaly tarapyndan biragdan ikrar edilen hemişelik beýtaraplanyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň uly dawralar bilen toýlanjak Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýanyna ýetişdirilen bolup paýta hasylyny öz wagtyny isripsiz ýygnap almak vilayatyň owa hoşuluk toplumynyň işgärleriniň, kärinçi daýhanlarynyň, ähli ýere-ýereniň, mehanizatorlarynyň baş wezipesini urlaýar. Olaň häzirki pursaty eýleýän sepkitleri alyp barýan netijeli işleri owa hoşulugyny jogapkärlik möhüm bolan paýta ýygymynyň üstünlikli tamamlanjakdygyny göwä geçýär. Gahrman arkadamyň paýta ýygymynyň öň ýanyna daşary ýurtlardan satyn alyp beren ýokary önürjülükli kombaýnlar bolsa, Balkanly hasyl saatlarynyň ygtybarly daýanjyny urlap, ýakyn himaýetçiler bolup durýarlar. Şeýle kuwatly paýta ýygy kombaýnlary mehanizatorlaryň başarnykly erketmeklerini gije unyň dowamyna netijeli iş edilýär. Ýergelen aýsak ýokary önürjülükli iň bir kämil enjamlar bilen çekilen teknikalary netijeli peýdalanmak owa hoşuluk budugyny üstünlikli amal aşyrlaýan özgertmelere oňyn täsirini ýetirýär. Hormatly prezident bilen daşary ýurtlaryň meşhur kompaniýalaryny ýygdyrly satyn alyp berýän owa hoşuluk teknikalardy gurallary tutuş ýurdumyzda bolşýaly Balkanly hasyl saatlaryna täze zähmet ýeňişlerini ruhlandyrýar. Çünki bu teknikalar daýhanlaryň iş şertlerini gowranyrmak hem netijeli işlemäge dol mümkinçilik berýär. Inne bir näçe ýyl bäri Balkan vilayatynyň ekin dolanşygyny giýerilen meýdanlaryna işledilýän John Deere kombaýnlary ýerli toprak howa şertlerini dol laýyk gelýänligi bilen tapawdanyar. Döwlet başlamagyny taýtyl taýlary bilen ýurdumda gelip bolşan täze teknikadan her birem mehanizatorlaryň ýokary önürjülükli zähmet çekmeklerini üçin edýär.
Giň mümkinçilikleri ewrun kuwatly kombaýnlary erkediýän mehanizatorlaryň paýta ýygym döwrüni bitirýän işleriniň jemleri wagtly-wagtyna jemlenip, has öňe saýlananlar welaýatyň hemem etraplaryň jemgeçilik guramalary tarapyndan sowgatlar bilen fiýlanýar. Bu jogapkärlik mewsumyň dowamyna paýta ýygymna gatnaşyjylaryň ähli taraplaryň aladalar bilen gurşulyp alanlyklaryna aýratyn nagtama gerek. Balkyn welaýat häkimligi, welaýat medeniýet müdürligi hemem jemgeçilik guramalary tarapyndan paýtaçylaryň arasyna gurulýan medeni köpçülik şäherleri baý mazmuny eýe bolup täsirli bilen tapawdanyýar. Jemgeçilik guramalary tarapyndan kärençilen, kombaýnçylaryň, awtologlar türüjüleň arasyna ýaýwanlarylan bäsişikler mewsuma gatnaşanlary has bilen sepkitler ruhlanýar. Hormatly prezident bilen owa hojalyk puduny dünýäniň öňde barjy tejribelerini hemem alymyň soňky gadanlaryny ornaşdyrmak barada tagalaryň tejesinde bu puduga sanly elektron urgama arkaly dolandyrmaga girmek boýunça degişli şaralny parlýar. Hormatly prezident bilen döwletimiziň owa hojalygyny ösdürmäge hemem pudukda düýpli özgörtmeleri amal aşyrmaga uly ünsverýäni aýratyny bellerlikdir. O wilayatynyň öňürjükli zähmet çekmegi, halal zähmet bilen baýamagy üçin ähli zerur şertler dördülýär. Ösdürilip ýetişdirilýän owa hojalyk ekinleriniň hasyllygyny ýokurlanmak, ekrançylygy alyp esasy alyp barmak, owa hojalyk önümleriniň öňürlýän mukdaryny artdyrmak babada maksady gönüklerini işleri amal aşyrylýar. Şu günleri Balkyn welaýatynyň Ussat Babadaýhanlarynyň ahlas siňdirilip ýetişdirilen paýtaň bol hasylyny ýygnap, watan harmana taşyrmakda alyp barýan işleri olaryň şertnamalaryny boşamalaryny awray bilen hötde geljeklerine şaýatlygy diýär. Hemişelik bir taraplamadan şanly 25 ýyllyk bayramyny munasip sowgatly garşylamagy maksat edilýän Balkynly paýtaçylary şu günleri iş tepkilerini barha ýokurlanýarlar. Olaryň her biri halal zähmet çekmäge döredip beren taýsy mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Şu gün Daşary işler ministrligine geçirilen ýürüýt maslahat halk maslahatynyň 25-nji sentýabrda hormatly prezident we Gurbanyly Berdimuhammedowyň başçylyk etmegine geçirilen mejlisinde kabul edilen taryhy çözgütlere başlandy. Duşugy Daşary siýasat idarasynyň dürli ministrliklaryň hem-de pudoklyň dolandyryş idaralarynyň döwlet hukuk we demokratiýa institutynyň ýolbaşlary, ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalaryň hem-de halkary guramalaryň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, yerlik hem Daşary ýurtlaryň köpçülikleriniň habar beriş süreçleriniň köp sanly wekilleri gatnaşdylar. Metbuat masagyna çykyşynyň belleşleri ýara Türkmenistanyň halk masagynyň nowataq mejlisi üsüşün hemem demokratik özgürlükniň ýoly bilen anamly öňe barýan garaşy Türkmenistanyň iň täze taryhyna altyn harplar bilen ýazylar. Halk masagynyň netijeleri döwletiň hemem jemgyýetiň içerki ösüşi nukdanalarynyň hemem ýurdumyzyň halkara gatnaşyklary babatdaky işi bilen baglykda da ägurt uly ähmiýeti eýdir. Muňa Türkmenistanyň içerki we daşary siýasatynyň dowamatlygynyň hemem özara baglanşygynyň siýasy ulgamy kämilleşdirmäge, demokratik kadrlar hemem tejribäni berqarar etmäge çarşýanyň nowatdaky aýdyň suwutnamasyna urulýar. Ma'lum bolýary eýäme 2019-njy ýylyň sentýabr aýynda hormatly prezident bilen başçylygyna konstitusiýon topardyrdyly. Degişli konstitusiýon kanunynyň taslamasyna taýýarlamak boýunça kanun çykarjylyk işiniň ileri tutulýan urlary kesitlendi. Taýýarlyk döwrüniň dowamyna ören köp sanly teklipler gelip goşdy. Toparyň mejlislerine şol teklipler garaly, hemem umumlaşdyryldy. Şeýlelikde halk maslahatynyň gün tertibine girdilen meseleleri ara alyp maslahatlaşmak turu başdan ähli halk häýetine eýe bolup, ýokary siýasat hukuk medeniýetini, halk häkimiýetliginiň hemem raýatlaryň möhüm döwlet çözgütlerini kabul etmäge günden güne gatnaşmanyň gadymdan gelýän däplerini alamatlanyrdy. Şol çözgütler bolsa ýurdumyzyň mundan berýän ukunly ösmegini hemem halkymyzyň awadançylygyny etmeler. Duşuga gatnaşyjylary konstitusiýany täzelemegin wajyp dona ünitjekler. Munyň esasy manysy häzirki döwürde hemem uzak möhletde geljekde türkmen milli döwletligini ösdürmek üçin zerur bolan täze konstitusiýon hukuk esaslaryny kemale ýetirmekden ibaratdyr. Hormatly prezident bilen halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine gol çeken Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçlar girmek hakynaky konstitusiýon kanuny laýyklykda ýurdumyzda kanun çykarjylyk häkimiýetini amal aşyrýan täze wekilçilikli idara milli geňeş döredildi. Ol iki palatadan halk maslahatynyň hemem mejlisine baratdyr. Döredülen iki palataly parlamentiň jemgyýetçilik aralaşygynyň hem-de bütünlüğiniň pikirini beýan etmeligi, ilatyň durluk atlaklarynyň garaýşlaryna hemem bähwitlerine wekilçilik etmeligi, hemem goramallygy, kanun çykarjy idarada esasy jemgyýetçilik siýasy düzümlüğiniň hemem birleşikligiň wekilçiligini kepillendirilmeligi notaly.
Yığınanlar Türkmenistanyň garaşçylygynyň öz ýurtýarlygynyň, döwletliginiň potulanyrynyň, milli kanunçylygyň kämilleşdirilmeginiň, hemişe milli liderimiň durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň esasy urlarynyň biri bolanyny, hemem şeýle bolmagyny garýanyny belediler. Metbuat maksadyna gatnaşyjylar milli parlamentiň hil taýdan täze iki palatal düzüminiň döredilmeginiň garaşy Türkmenistanyň syýasy ötüşiniň hukuk esasyny potulanyrymak, döwlet häkimiýetiniň edaralarynyň işiniň netijelegini ýokalanyrmak, hemem raýat jemgyýetini mundan belekde berkitmek üçin amatly şertleri döretjekdigini anamillerdiler. Metbuat maksadyna gatnaşyjylaryň pikirine görä halkara tejribesine hemem milli liderimiň başçylygyny jemgyýetde gazanlan üstünlikleri nazar almak bilen amala aşyrylýan hemem halk maksadyna kabul edilen konstitusiýa özgertmeleri ýurdumyzda demokratik ýürelgüleň dawaralmasyna görülen. Olar öz ýurtýarly garaşy betarap hukuk, demokratik hemem dünýäwi döwlet hökmüne edýär watanmyň ötüşi wagtda Türkmenistanyň halkynyň seçip alan ýolunyň hukuk binýadyny döretmegiň öz bolşy tapgyryny görülen. Türkmen tarapy ýurdumyň hukuk kuwatyny potulanyrmak hemem ösürmek boýunça mundan belekde bilelikde işlemegiň wajypdygyny tap, özüniň daşary ýurtda hyzmatdaşlarynyň kanun çykarjylyk ulgamyny bilelikdäki tassamalary hemem maksatnamalary durmuşa geçirmäge gönükdirlen, anyk hemde netijeli tekliplere garamaga taýýardygyny beýan etdi. Şu günleri hormatly prezident bilen ýol başçylygynda göni wiza aragatna şarkly geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy kararyna başlanan maslahatlary giň bilen ýaýwandyrylýar. Eýleşmede döwletimiziň jemgyýetçilik syýasy durmuşynda möhüm ähmiýetli waka urlan umumy milli maslahatda arkada prezident bilen sözlän taryhy çykyşyna alkyş sözlerini beýan edýärler. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna geçen Türkmenistanyň halk maslahatyna kabul edilen taryhy çözdüler. Gahrman arkadamyzyň parasatly, içeri we daşary siýasatynyň beýik işleriniň döwrewap özgertmeleri, onuň baş maksadynyň garaşsyz beýtarap döwletimizde hemme taraplaryň sadaşly ösdürmäge, halkymyzyň we tutuş adamzadyň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirilendigini, şoňýarla halk maslahatyna hormatly prezidentimiziň başlanýyşlary bilen kanun çykarjy edaralaryň işini kämilleşdirmek, milli geňeş esasyna iki palataly iş tertibine Türkmenistanyň halk maslahaty we Türkmenistanyň meclisi boýunça alınıp barynmagynyň ähmiýetli taraplaryny belläp geçdiler. Şeýlede çykyşlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda köp uğurlu özgertmeleri amala aşyrmagyň, ykdysadyýetimiziň pudoklaryny, hemem döwlet dolanýarynyň ähli ulgamlaryny düzüm taýdan mundan beýlägem täzeden guramagyň nowatdaky tapgyryna badarga berilendigini nagtadylar. Şoňýary hem hormatly prezidentimiziň taryhy başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak kelatly kararnamanyň kabul edilendigi bellenildi. Gahrman arkadamyda Türkmenistanyň halk maslahatyny ýurdumyzyň gülläp ösmegine, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna, dünýäde parahatçylygyň, dostlugynyň, hoşnýetli gatnaşyklaryň hasy putulanyrmagyna gönükdirilen täze beýik maksatlaryň beýany bolan taryhy teklipler bilen çykyş edendigi maslahatlarda aýratyn nyktaly. Maslahatlara gatnaşyjylar il günümiziň bol elin, asuda we parahat durmuşda ýaşama ugrunda durmuşa geçirýän aladalar üçin mehriban prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ähli üstünlikleriň göz başynda duran gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny arzu etdiler. Häzirki döwürde öz önümleri bilen uly meşgullygy eýe bolýan kärhanalaryň biri paýtatymyzdaky Hasar Hojalyk Jemgyýetidir. Ykdysady ösüş kazanmak bilen önümleriniň görnüşlerini barha artyrýan kärhanada gözlegli işler Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýasyna üstünliklerini gazanyljakdygyny şertlendirýär. Kärhanadaky işleň häzir günlerdäki ýokary depgini öňde goýulan maksatlara ýetirmegine mümkinçilik berer. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmäge giň mümkinçilik açylýar. Bu orada hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeleri ýokary netijeleri beklenýär. Milli liderimizin il yurt bähwidine görüntülen işlerinden ruhlan dähmet çekýän Aşgabat şäherindäki Hasar Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemegiň ýörelgelerini uslatlyk bilen özleşdirýärler. Bu ýerde alyjlar tarapyndan uly islige eýe bolan tüýjü kökü örnleri öndürilýär. Häzirki günlerde esasy işler bilen birlikde täze gözlegli işlere aýratyn ähmiýet berilýändigi bellärlikdir. Barha artýan isleg önümleriň ören ýokary hili bolmagyny kesitleýär. Bu ýagdaý işleriň önüm ýerlemegiň täze ugurlaryny gözlemege uly itergi berýär.
Kärhanada ölümleriň hilini ýokarlandyrmak, möşürini artdyrmak bilen birlikde halkara gatnaşyklaryny pogtalandyrmaklyga aýratyn üns berilýär. Hasar Haryşynatlyk ýazgy esasyna Türkmenistanda öndürilen ýokary hilli ölümler halkara sergilerinde münasip orun eýleýär. Türkmen süýjü köklerine islegiň barha artmagy hasaryň ölümleriniň ikrar edilmeginiň öz bolşy subutnamasydyr. Sarpedijiler hasaryň ölümleriniň ekologik aýdan ören arasadygyny aýratyn bellerler. Ýergelen aýtsa Hasar Hojalyk Jemgyýeti Türkmen kärhanlarynyň arasynda ilkinjileriň hatarına Ýewropa ülümleriniň iki guwanamasyna münasip boldy. Olaryň biri ölümçiligiň gurulşyna beýlekisi bolsa hilin howpsuzlygyna degişlidir. Süýjü kökler üçin gerek bolan çyýyň mallaryň geljekde öz ýurdumyza öndürilmegi taşytyllyk, bahawabatda epesli öňüdüşlük gazanmagy şertlendirjekdigini hünärmenler aýdýarlar. Hormatly prezidentimiz her kuwatda daşary ýurtlardan getirilen harytleriň ornuny tutýan ölümleri öndürmekligi esasy wezipeleriň biri hökmüne ketgiledi. Bu wezipe hasaryň işgärleri üçin esasy ýörelgi bolup durýar. Şu wagtda alınıp barlayan işler öwwa münasipdir. Hasarda ölüm öndürmek, ölümçiligiň sağlaşygyny ýola goýmak, halkara gatnaşyklaryny pogtalandyrmak boýunça alınıp barlayan işleri telekeçilik ulamyna öz bolşy nusgalyk mektep hasaplamak bolar. İşlemäge, döretmäge giň mümkinçiligi açýan hormatly prezidentimize kärhananyň işgärleri uly hoşallyk bildirýärler. Häzir kunlerde giň ýerinde ýawaňlanýan sport bäsleşgiri ýokary ruh bilen tegesenýär. Işin häsiýet her bir ýaşda aýdyň görünýär. Giň ýerinde ýawaňlanýan sport bäsleşgiri türgünleriň bu gurdaky üstünlikleriniň ýokarlygyny görkezýär. Ýokary netijeleri gazanmak her bir ýaşlarda aýdyň gide çykýar. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna ýaýwanlanan sport bäsleşgiri gadakly duşlardan ibaret boldy. Olarda talip türgünler özleriniň başlandyklaryny görkezdiler. Özbaşa taýýarlygy ýurlayan duşlar milli ýygnymyzyň düdümi üçin täze oýunçylary kesitlemäge ýardam eder. Şowly çykyş etmek toporlar üçin zerre bolup durýar. Bu ýagdaý her bir duşyň gadakly häsiýete beslenmegini üpjün edýär. Oýunlar uswatlaryň kemale gelýäniňi görkezýär. Ýaşda ýokary netijeleri gazanmak boýunça tejribeleriň öwrenilmegi aýratyn belliliklidir. Ol ýeňşe tarap özbaşly bazargadyr. Ýurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň meýnamy esasyna geçirilýän ýaşlar üstünliklere beslenýär. Türkmen Hawa Hojalyk institutyna geçirilen sport ýaşlary saglygyň baş baýlygyny diýip atlanyrly. Giň ýerinde ýaýwanlanan sport bäsleşgärine taýdan durmuş görülgesini beden terbiýany we sportda sürmek hemde wagt etmek boýunça ýurdumyzda Gahrman Akademiyanyň parasatly ýol başlygyna amala aşyrylýan üstünlikli işler öz aýdyn beýany tapdy. Eýsilmez ruhy bilenlikde geçen sport ýaşlaryna wagtyar talipleriň sportyň durly görnüşleri boýunça Guran ýaşlary, oňatnyjlary ruhy galkynyş, uly joşkun paýlady. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýygydarly ýokarlandyrmak, beden we ruh taýdan sagdan, berk bedenli, am paýhastadan üstün ýaş nesli kemale getirmek baradaky alada Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen köpçülik beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdan durmuş ýolgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taglime urly. Mälim bolşaly halkymyzyň saglygy, awadançylygy baradaky alada hemem köpçülikle beden terbiýe sagalşy we sport hereketini höwüslendirmek hormatly prezidentimiň ýygydarly durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Beden terbiýe we sport bilen ýygydarly meşgul bolmak, saglygy oňyn täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunyny we zähmetseýärligi terbiýelýär. Dürüjlik kuwatyny artdyrýar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň ulaýtyny we paýtaxt Maşgabatda 1-nji oktýabrda saat 20-den 2-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýaty Kapriamutly howa günnörden teleskonto 94 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 11-16 gradus, gündüzine 22-27 gradus, kenarýak taraplaryna 19-24 gradus maýly bolar. Ahal ulaýatyna Adkemurtly howa urup Demirgazyk günnörden teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 5-10 gradus, gündüzine 21-26 gradus maýly bolar.
Mary welaýatyna az kemburtuğa urup demirgazyk günnordan teleskonto 7-12 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 5-10 gradus gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna az kemburtuğa urup demirgazyk günnordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 4-9 gradus gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Daşoğuz welaýatyna az kemburtuğa urup demirgazyk günnordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 3-8 gradus gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda az kemburtuğa urup demirgazyk günnordan teleskonto 8-10 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetine 8-10 gradus gündüzüne 23-25 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça oktýabr aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda sakalmagy başlaýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 16 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriman ýeşler, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslandy öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.